Türkmenlerin döreden we höküm süren Beýik Seljuk döwründen soň onun gözköni dowamy hökmünde köýrenilgen türkmenleriniň döwleti bütün dünýäde meşhurlyk gazanypdyr. Ollur 12-14 asyrlar bilen senelenýär. Şol gadymyetden gözbaş alqaýdýan Türkmenistan bugün gülleýär, gül açýar. Türkmenistan ýurdy, gözellik ýurdy. Teýrana gelsinler, jahan keşteler. Göýektepe galasy, gadym gurgunjyň owazasy uzaklardan eşdiler. Meniň ülkem altyn, nebitdir gazyr, ýyly şahan nazdyr, aýdymdyr sazdyr. Munyň ýaly gödül ülke azdyr, Türkmenistan ýurdy, gözellik ýurdy. Hawa ata-babalarymyzdan galan gezmek ömürden ýen tähim bar. Gadymyete, geçmişe tiýahat, keramatly ýerlere ziyaret etmek, onu öwrenmek, bilmek, geljekde nesillere miras goýmak türkmeniň milli, medeni mirasyna goýulan uluk hormat we huýsanyşdyr. Ine şo ýerleriň birine, gadymy daşagy topragyna, mukaddes mekanyna toy toylanýar. Bagtyarlyk zamany üýtgüdipdir keşbini. Finlamagy göz gerek, dünýadyny köşgüni. Wasbetmäge töz gerek, joşup köngül aşgyny. Atyrlara kökron, ey gadymy daşagyl. Ýöwülýärler ummany 360 pirli sen. Adamlaryň edermen arslan ýürek şiirli sen. Aýdym sadyň mekany aşyk aýdyň pirli sen. Arşa ýetsin owazyň, ey gadymy daşagyl. Minaralan gümmedlen asırlaryň tütüni, ejir çeken topragyň gördi ençe tütemi, sowully asmanyňdan gara güllüň tütüni, wasbetmäge watdyňy, söz tapylmaz daşagyl, uly toýlar toýlaýan, ey gadymy daşagyl. Köýnülgünç gadymy taryhy ýadygärlikleriň meskenidir. Bu ýerde geçmişiň taryhyny diwarlaryna saklap oturan gadymy galalar, aramgähler, minaralar we depeler bar. Indi bolsa gadymy köýnülgünç ýadygärlikleriniň bir näçesine tiňedelim. Necmiddin Kubranyň kümmeti Köýnürgünjiň merkezine ýerleşýän gadymy gammatlyk. Ol orta asyrlar bilen senelenýär. Necmiddin Kubranyň kümmeti Gotlyk Timuryň Köýnürgünji dolandyran döwri bilen senelenýär. Haramgah üssü gümmezli 4 sany otogyna barat. Beýik şahs Necmiddin Kubranyň diniň parlak gelleri hakdan içen mukaddes pirleriň halipa heykelçisi ýaly lakamlary bolupdyr. Köýnürgünjiň taryhy ýadygärlikleriniň bir naýbaşy ýadygärlikleriniň biri hataplanýan Necmiddin Kubranyň kümmeti özüniň bezegleri bilen seýrik duş gelýän gaýtalanmaýan ýadygärlikleriň biri hataplanýar.
Ine şu Necmettin Kubranyň hükümet hökümine 14-nji asyrda bina edilen ýadygarlyk hasaplanlyp, özüniň bezek çeperçiligi wagtda Çili ustatlar tarapyndan ören ýokary derejede bina edilen ýadygarlyklaryň biri hasaplanýar. Anga şu gizelgede hazır görýärsiňiz şu ýerde ýagny peşdagyň iki gapdal tarapyndan Necmettin Kubranyň bezekleriniň yeni bir aýratyn tarapy ol kim bolsa 3 sany renk şu ýerde izgider ulanlan. Bu ýerde ösümlik dünýäsiniň ören bir nepeslik bilen ustatlyk bilen ýerine ýetirilen. Indi şu ýerde kim uly şol yaprak ýaly şekiliniň içinde ösümlik yapraklarynyň bezeklerini tenlemek bolýar. Indi şu ýadygarlygyň ýene-de ýokarsyna peşdagyna ýokarky bölegine bir oyma, gazma usuluna, kerpiçin yüzüne oyup becerilen özümlük bezeklerinin terakotu görünüşündeki nusxasını şeylede onun pürüz renk bilen renklenen yapılan görünüşünü şeylede bu yerde tekiz renkte pürüz renkin aşağından şekil işlenen görünüşünü tenlemek bolýar. Aslany asırlardan alıp gaýdýan Türkmen taryhynyň hatda hakyky ýurdumyzyň ähli welaýetler etraplaryna ýerleşýän gadymy gymmatlyklaryň her biriniň özüne degişli il arasyna galan görüňleri hatda hakyky riwayatlar bar. Häzirki wagtçyly özüniň asyl nusxasynyň käbir görünüşleri bilen saklanyp galan beýik binalaryň ýene biri Necmettin Kubranyň kümmetidir. Bu kümmet özünün binagarlyk guruluşynyň ören täsirligi bilen tapawutlanýar. Mongollary ýetir düşüp, gaýry ýurtlara alınıp gidilen bir ýigit pirin şehit bolan ýerine imarat bina etmegi ýüregini döwüpdir. Mongollary ýetir düşüp, gaýry ýurtlara alınıp gidilen bir ýigit pirin şehit bolan ýerine imarat bina etmegi ýüregini döwüpdir. Ol yetirlikden açıp yolla uqa gidenne düşünne pirin özünü görüpdir. Pir onun bilen görülüşüp maksadyny anyklap özünün öldürülen yerini talgy beripmiş. Ol bir garpet çigidini ýigidin eline berip talgy beren yerine ekmegi buýrupdyr. Köp horlukdan soň ol ýigit könürgençe gelipdir. Aýdylan yerine garpa tohum ekipdir. Garpa tip hasyl beripdir. Garpallaryň diňe biriniň içi gyzyl çykanmış. Ine ýigit şol ýerde hem pirin kümmetini gordurupdyr diýen ila tarasyna görürmä. Sizin bu dinleýäniňiz Törege hanymyň kümmeti we ýadygarlyk orta asyrlara degişlidir. Törege hanymyň ady bilen baglanşykly kümmet Gotluk Temurun binarasynyň Gunmatar demiragy tarapyndan ýerleşýär. Könürgençiň binagarçylyk ýadygarlyklarynyň arasynda Törege hanymyň kümmeti özüniň owudunlygy, kaşaňlygy bilen tapawutlanýar. Orlaşy taýdan deň ölçegli, ajaýyp nagyşly bu kümmet Merkezi Aziýada ýekete kataplanýar. Bu kümmet gadymy Urgançda orta asyrlarda,
yani 14. asırda bina edilen. Bu ýadygarlyň guruş aýratylykları babatda çeperçilik bedegi, ulunun nağış bedegler babatda diňe bir merkeze adedel etem dünýäde ýeketek diýip hasaplamak bolar. Türbe hanymyň kümmetiniň edil içki kümmetindäki bedegleri tutuş ýadygarlygyň aýkyl durky mozaika görünüşli bedegler bilen işlenilen. Ýapyk penjereleriň içindäki nağış bedegleri aýratylan bir ösümlik gülleriniň, ösümlik bedeginiň mozaika usuluna kesme, oturtma görünüşine, işlenen görünüşini teýlemek bolýar. Şeýle-de bu ýadygarlygyň birine tekiz görünüşli ösümlik güller şekillendirilen. İkincisinde bolsa mozaika bedeglerin stalaktit görünüşine işlenen görünüşini teýlemek bolýar. Şeýle-de bu ýadygarlygyň ýokarky gümmedindäki nağış bedegleri bir şeýle ýyldızlaryň çyşyrymly, ýagny ulgamyny emele getirýän görünüşini teýlemek bolýar. Edil merkezinde 24 şöhleri ýyldız görmek bolýar. Şeýle-de gece gündüziň 24 tagatyny anladýar. Hemde ýokardaky ullakan şol tegelek görünüşli bedegleriň içinde bolsa 10 tane uly ýaprak, 10 gök renkde işlenilip, onuň içinde 10 tane sary ýaprak, hemde 10 tane ak ýaprak, jemi 30 ýaprak bolup, bu da 12 gerek 12 sany uly tegelek halkaň içinde, ýani 360 sany şo ýapragy anladýar. Bu da älim deminiň guruluşy bilen şeýle-de 360 gün bilen baglanşdyrylýar. Bu ýadygarlygy islendik nukatdan seyredenimizde bölük imaratlardan bir tutuş bir sazlaşygy emele getirýär. Şu ýadygarlygyň giyilgesi gün orta tarapynda üstü arka şekilde basırılan dälize girip çep tarafına otogy yerleşer, sağ tarafından olsa ýokary ikinji hata çykylan 40 sany basgancykly merdiwan yerleşer. Şu gümmedi içki ýüzündäki nağışlar öz döwrüne naýwaşy hökümine kabul edilip şeýle bedemek usuly bütün dünýä ýarandygyny aýtmak bolýar. Töregi hanymyň ady bilen bagly halk arasynda saklanyp galan rowayatlaryň birine Ulgerdan adly guruluşçy usta Töregi hanymy halapdyr. Töregi hanym bolsa egerde dünýäde diň taý bolmadyk amarat salyp bilse, oňa ýagny Ulgerdana durmuşa çykmaga razydygyny aýdypdyr. Ulgerdan bolsa dünýäde diň taý bolmadyk şol ajaýyp amaraty gurupdyr. Haçanna Ulgerdan wadany atlanyna Töregi hanym oňa egerde süýýäniň dogurdanam çyn bolsa, onu şol gurun amaratyň peşdagyndan ýok diýip teklip etýär. Ulgerdan bolsa elbetde 20 metr beýiklikden böküp diýeri galmajagyna gözi ýetip, "Sidi süýýänim üçin ol şertiňe de razy, ýöne egerde maňa bir zat bolaýsa, meniň üstüme ajaýyp amarat gümmet gurdurarmysyňyz?" diýip soraýar. Töregi hanym onuň bilen alanyşýar. Ulgerdan bolsa gurun amaratlarynyň peşdaganyň üstünden özüni aşağı koýar. Ol aýyňalman ýateka obanyň adamlary özümi saňa baş edýän diýip aýtmaklygy Töregi hanyma ýetirýärler. Şondan soň Ulgerdan jan berýär. Ony Töregi hanymyň ady bilen bagly amaratlaryň günnögür ýanyna jaýlap üstüne günnäli amarat galdyrýarlar. Halk arasynda aýdylyşyna görä, ertir ýerden Ulgerdanyň ady bilen bagly ýadygarlyklardan Töregi hanyma kölüge düşüp, günahanyna bolsa Töregi hanymyň ýadygarlygynyň Ulgerdanyň ýadygarlygyna kölüge düşýärmiş. Şeýlelikde olar bu dünýäde bile ýaşaýarmyşlar. Häzirki wagtda Töregi hanymyň ýadygarlygynyň üstüne galdyrılan hat taqiqi asyl nusgalarynyň kär görnüşleri galan we 2 tane gümmel ine şeýle rawayatlary bilen baglanşykly.
Sizin bu tinleyen şekilleriniz bolsa, Daşoğuz vilayetinin ruhuýlan etrafına yerleşýän Aşy Aýdyň Piriň ýadygarlygy ol özüniň aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Aşy Aýdyň Piriň ýaşap geçen döwri 1145-1235-nji ýyllar hasaplanýar. Taryhy maglumatlary görä onuň hakyky ady Şeyh Aş-Şoýh ad-Din Sahabeddin Omurdur. Ol ýurtda Uly Abraýdan peýdalanypdyr. Ol gurgunçda köplenç Harizmşah Alaweddin Muhammedin ýanyna bolup, döwrüň möhüm syýasy meselelerini çözmeklige gatnaşypdyr. Aşy Aýdyň Pir il arasyna uly şahyr, halifa alim, ýakymly mugallym, terbiýeçi we aýdym sadyň piri hökmünde bellidir. Al hayır yansıy, havar kimden al Necdet Can'dan al. Necdet Can Aşy Aýdyň Piriň patadını alacak bolup gelip yörünü 7 yıl dolup 8. ýylyna kadar batan eken. Necdet Can beri gelip bar pişesi odun çöpläp, odun çekmek bilen bolup gidiversin. Ine gülleriň birinde Necdet Can odun çöpläp, odunlar kalıp gelen ýerine adam. Bir ýap gıdrakda pensiýony çykyp oduny ýerde oýup, odunny arkasyna berip gelen güni hasaplamagy geçdi. Hasaplap görsek gelen wagty 7 ýyl dolup 8. ýylyna kadar batan ekeni. Necdet Can, Allah men enemin garasyna galdım o. Enem gitmediğine garaman gaýtdynyp odunny söýüp hap bolup ağlamana başlady. Sol ağlap ýasyny Necdet Canyň gözi gaflat uykuna galyp bolady. Düşünde kırk silteller, Aşy Aýdyň Piri düşüne inip oğlanın daşına alıp duruverdiler. Kırk siltellerin her ayda bir kade şerap verdi. Aşy Aýdyň Pirim gelip alawly Necdet Can diýip 41-nji kade şerap berip muňa ak patany berip goýuversin. Necdet Can tirkenip oýandy görsedi şökeli. Munyň ýaly gowy düş görende mes bolup begenip ökçesi ýeňler. Oduny arkalyp gaýdyversin. Oduny getirip çaýhananyň törüne dünküldedik goýup Piriniň ýanyna bardy. Ey Pirim, maňa ruhsat bermesen bolmaýar Pirim. O Necdet Can sen ýa gidende de goýanypdyň, näme bolsaňa. Pirim maňa ruhsat ber. Men ýurdumy dolanaýyn. Ey Necdet Can oğlum, sen elmeň ýaňy hyzmatymy etdiň. Indi hyzmatymy eden bolsa saňa aýdym saz uradan oğlum. Ey Pirim, aýdyma özüm bilen, sadym özüm bilen maňa ruhsat berseň bolýar Pirim. Ey Necdet Can oğlum, häzir Pirim saňa bir sowal berdi. Sen şu sowaly jogap ber, sana gidin, emma sowalyma jogap berip bilmesen asady ruhsat bermenliydi. Pirim näme sowalyň bolsa sora ber diýende. Aşy Aýdyň Piri sowal berip, Necdet Can jogabyny berip, ikisi aýdyşyp, 5 kelime saýdar boldular, gör bak näme diýerkä. Söryerimezine tahıdır ölmez gitmez garimezine kervendir minmey Katari der hey, yeli der hey Hoplaman gari gitmez erimezine köngüldür yaz olur Söryerimezine hakkın özü ölmez gitmez garimezine zan kervendir minmey Katari der hey, hey der hey Sizin bu görýän taryhy gymmatlygyňyz Kerwansaray diýip atlandyrylýar. Kerwansaray esasy Beýik Ýüpek ýolunyň ornuna ýerleşen gadymy ýadgarlyklariň biridir. Bu ýadgarlyk Daşgalanyň meýdanyna ýerleşýär. Ýadgarlygyň esasy giýrilgesi derwezesi galypdyr. Imaratyň özü saklanyp galmandyr. Ýadgarlygyň arkasynyň iç ýüzüniň depesi oýmy nagyş salynyň we halka görnüşli nagyş salynyň bedi kerpiçleri bilen örtülen. Sultan Tekeşiň ýadygarlygy 17-nji asyrlara degişli bolup, ol asyl nutgusynyň käbir görnüşleri bilen şu neçeli saklanyp galypdyr. Sultan Tekeşiň ady bilen baglanyşykly bu ýadygarlyk Gürgenjiň merkezinde
Kırkmoğlu depesinin günorta gün matarına yerleşiye. Sultan Tekeş'in Könrügönjü dolandırın döwri 1172-1200 ýyllar hasaplanyar we onuň dolandıryn wagty döwlet guruluşynyň pugtulanyň şäher binagarlygynyň iň güllä döwri hasaplanypdyr. Sultan Tekeş'in ýadygarlygy Aziya bina guruluşynda özüň bir aýratyn orny eýler. Ýadygarlyk giň gowrumly, diwarlaryň taraplary iňi 18 metr uly gowrumly. Sultan Tekeş'in ýadygarlygynyň aýratyllygy iňi 4 gowrumyň üstünde gümmedasy eginiň daş tarapynyň gapyrgalary bölünip timarlanyp bejerilýänçi hasaplanýar. Bu ýadygarlykda uly gümmet ýerleşen hem gümmediň hem daşy bütünlüği gök sürçe bilen örtülen. Ýadygarlyk ýokary hilli beşirilen kerpiçden gurulan. Tidin bitinleyen şekilleriniz bolsa, Daşoğuz vilayatynyň Göregli etrabynyň Azymykşyr owasyna yerleşýän Zamakşar galasy. Zamakşar şäherinde ýaşaýyşyň dowam eden döwri 11-nji 12-nji asarlar bolup, onuň tutýan meýdany 18 hektardan ibaretdir. Gala beýik şahs Mahmud Zamakşaryň ady bilen baglanşdyrylýar. Galanyň diwarlarynyň umumy uzunlygy 1500 metr bolupdyr. Orta asarlarda galada joşgunly ýaşaýyş dowam edipdir. Beýik alim Mahmud al-Zamakşary şu ýerde dogulupdyr we ýaşap geçipdir. Ine tidin bu görýän şekilleriniz Gutlyk Timurun minarasy. Bu minara Sultan Tekeş'in kümmetiniň demirgazyk gulmataryna yerleşýär. Gutlyk Timurun minarasy 16-njy asyr bilen fenilenýär. Belentligi 62 metr bolup, aşağı böleginiň giňligi 12 metr. Ýokarky böleginiň giňligi 2 metre deňdir. Minaranyň iç ýüzünde 145 tany aýlygy basgynça bolupdyr. Şeýle minara nağış bezegleriniň täsin nusgasyny özünde jemleýär. İlarslanın ýadygarlygy Könürgünçiň ýadygarlyklar toplumuna degişli bolup, ol özüniň teýrik duş gelýän aýratynlygy bilen tapawutlanýar. İlarslanın kümmeti Könürgünçiň ýadygarlyklarynyň günorta gününe gor bölegine Sultan Tekeş'in kümmetiniň günortasyna yerleşýär. Bu amarat ýylar arasyna filosof alim Fahreddin Arazi'niň ady bilen baglanşdyrylýar. Alimlaryň pikirine görä amarat ýylarsylanyň dolandyryn döwrüne bina edilen ilip bellenýär. Ýylarsylan Könürgünç Türkmen döwletini esaslandyran Anişteginler nesil şalygynyň 4-nji arkada bolup, 1156-1172 ýyllarda Könürgünçi dolandyran iň güýçli hökümdarlaryň biri hasaplanypdyr. Bi görýän gadymy gymmatlygyňyz bolsa, Sultan Ali'niň kümmeti. Ol Nizimetdin Kubranyň aramgynyň demirgalyk tarapynda yerleşýär.
Bu ýadygarlyk Gürgünjüň iň myrsarly ýadygarlyklarynyň biri bolup 14-nji asyr bilen senelenýär. Ýadygarlygyň ady Örgünji dolandyran Aly Sultanyň ady bilen baglanyşdyrylýar. Siziň bu dinleýäniňiz Kırkmolla depeti diýip atlandyrylýar. Ol Könürgünji ýadygarlyklarının Demirgazyk Günnogor bölümine Toltan Tekeşin kümmetiniň hem Demirgazyk Günnogoryna ýerleşýär. Galanyň umumy tutýan meýdany 3 hektara golay bolup, diýwarlarynyň beýikligi 9-12 metre barabardyr. Sizin bitinleyen şekilleriniz olsa, özünne tarihin acayip sırlarını saklayan Piryar Veli'nin kümmeti. Piryar Veli'nin kümmeti Necmeddin Kubra ýadygarlyklar toplumyny Necmeddin Kubranyň kümmetiniň günmataryna ýerleşýär. Imaratyň gurulun wagtyny 17-nji asyr bilen senelenýär. Kümmetin gereligisi Günnogor tarapda. Benagarlyk guruluşy babatda belen kümmezli hasaplanýar.